47-nji jelese Ders-i Fykh Müýesserden Nahmeduhu we nusalli ala Rasulihil Kerim. Geçenki dersimiziň ahyry teşehhudda eşare etmeklik boldy. Nebi Hudaý Aleyhisselam mübarek sünnet işi. Nagadar ýerlerde görýäs şu wagt biz şuny kişi sünneti terk edigil nagadarla. Näme diýip? Çünki adamla gyň görýär. Owal edilmeýänmişik soram ahun molla gelipdir. Hulasa şu sünnet diýip aýdypdyrlar. Osam muny etseň yhtylaf düşýär, bir zat etýär diýip. Indi fakat şi Eşara etmeklikde metjitde yhtylaf düşýän bolsa, we şo derekli sen şony goýsaň hi, belkem onda kyýamat bu tutulmaýdy. Halinki şu sünnet boluşy ýalak başga-da biziň öz diýanatymyzda Türkmensarada nagadarha halaf sünnet zatlar bar. Oňam wagt sen şo halaf sünnet zatlardan gewräňi çekjek bolsaň, saňa hotpahat näme etýärler, äňk urýarlar. Sen şo tagam meýtine barmajak bolsaň. Saýmana barmajak bolsaň. Saýmana baranda Kuran okymajak bolsaň. Kuran okylanda ämin diýip kabul diýmejek bolsaň. Şo çünki sünnetde ýok şu zatlar. Hanefi mezhebiň kitaplarynda şu zatlar ýok ýani. Indi oňusyny gürrüň etmäýler, mümkin başga gürrüň etmäýin, näme irady bar, näme falan bar. Irady şükür pygamber şeýtmäpdir-de. Şo namazyň özüne bir tertibi bar-da, şeýle dälmi? Şu namazyň tertibini etejik üýtgetseň, halas sünnet etdiň diýerler. Nagadar bolsaň malahym, sen öwrülemeli diýip durlar nagadar ýerlerde. O-da şo borym, Pygamber Aleyhisselam aýada-da barypdyr, jynaza-da okypdyr, gabrystana-da barypdyr, haja-da gidipdir, araza tutupdyr, namaz okypdyr. Isa Aleyhisselam oňa muňa Kuran okyp bagyşlamakda Pygamber Aleyhisselam öwredipdir. Şo zatlarda sünnete mutabyk bolmaklyk gerek. Oňa aýtjak bolýanym, wagtyka sen şu günki gün jamaada bir adam sünnete mutabyk ýaşajak bolsa, Şoňa muhtelef äňkler gurýarlar. Äl jümle näme diýýär şoňa wahhabi bolupdyr diýýärler. O wagty saňa şo äňgi sen sünnete mutabyk ýaşajak bolsaňla saňa wurdyla dämi? Sen indi näme diýip şoň başga kepden gorkma bu sünnetden terk etjek bolýar. Eger karar bolsa fakat bir barmak çommaltmaklyk we çommaltmasyzlyk bilen metjitde we ettihat geljek bolsa mişdik biz de şuny terk etjekmişdik bilýäň. Belkem Allah kyýamatdan tutulmaýly. Emma jama üzre däl, jama bu aç formaly ol keden eger sünnete mutabyk ýaşajak bolsaň, Hanefi mezhebe görä ýaşajak bolsaň, seň üstüňde baryň kän ýerlerde sen şo halal sünnet adyna gewrän çekme bolýardyň, okat-mokat saňa näme etýärler? Saňa töhmet urýarlar. Ýaňy şu arada dos oglan ahun adama tanşym, onsoň ol şi halal sünnet zatlara goşulyşýar. Bize şu bilen näçe ýyl bäri gürrüň edip geldiler şu bilen. Lan men öz gürrüň eden wagtym, daş-töwerek gürrüň eden wagtlary, o sen şuny goşulmaýly biz. Biz goşulmanjak duraýly. Goşulanyň bilen şular bize ynanmaýarlar. Goşulanyň bilen şular saňa boýun bermeýärler. Goşulanyň bilen şular bara hem saňa kömekçi bolmaýarlar. Sen goşulanyň bilen hä, bular-da dine haýyrhah o diýmeýärler. Sen şular bize äňk gurguly. Sen o taýdan sen şuny gel biz sünnete mutabyk Hanefi mezhebe gaýym duraýly. Biz muňa düşündirilmedik bu gürrüňi. Ta ki ýaňy dört ýylyň içinde şu şu gürrüňi biz şol bilen başlanymyzdan ýaňy osam myň familiýalaryň biri aýrylypdy. Obada-da palan şahun bar. Ez jümle şahun bize ugurdaş ahun indi. Emma biz goşulyşamzak, o goşulyşýar. Goşulyşmaly däl diýip-de biz muňa düşündirip bilmedik aslynda, näme, dört ýylyň içinde. Osam ýaňy myň familiýalaryň biri aýrylanda, osam ol obaň başga ahunlary ki, olar-da hop aýadyň üç gün bolmakdygyny bilýärler-de, indi ýuwaş-ýuwaş hemme düşünişip barýarlar, bilýäň. A ol bir aýdylman ýatan gürrüňdi-de. Osam şo suratynda, osam ol ahunly gelipdir, Hajy ahun, familiýa seň familiýaň, hulasa bize degişmeýän ýeri ýok, ýör bileje baraýly, sen-de aýt, biz-de aýdaýly, aýat üç gün bolsun diýip aýdaýly diýipdir. Onsoň meň kakam näme diýipdir? Bula men musulman tanaýanak diýipdir-de. Men aýdanda näme aýtman näme diýipdir. Onda biz oturyp geň galdyk. Eý Hudaý, ajap bir kep aýdypdyr şu dört ýyldan soňram. Bula biz musulman tanaýanak diýýär-de. Sen eke sen şu günki ma saýmana barmasaň, Bagyşla saýmana barmasaň diýýär. Saýmana baryp-da halap sünnet etmeseň, aýatda üç günde sopany harşam millete bermeseň, we şoňa meňzeş barhan kürek doga sen goýmasaň, we gabryň gapdalyna iki däne ulakan agaç tikmeseň, we şoňa meňzeş ýagşy kişi diýdirmeseň, we şoňa meňzeş barahym sen jynazny soň eliňi galdyryp doga etdirmeseň, we şoňa meňzeş biri ölenden soň ýalandan Hanefi mezhebiň tersine, Hanefi mezhebi bir döwür diýip bir zat bar-da, arpa bugdaý bir zat gyzylsyz döwür etýändir-de, şony ýalak etdirmeseň, we şoňa meňzeş sen ölüni göterjek bolarynda, ölüni manaha öýden çykarjak bolarynda üstüne oturyp goýýandyrlar. Şony ýalak zat etdirmeseň, Sen wagty hiç zat etdirmeseň saňa näme sen adam musulman bilen akylsyz. O wagty saňa şorum äň gurup durlar sen näme goşuljak otamy? Indi baga şuna akyl şuna aýtýar aga biz sünnete mutabyk ýaşajak bolsak şular bize töhmet urýarlar. We şu töhmeti göteren adam gerek mantagada. Ta ki geljekde döwür Allah Taala dolar muny. Sen şu wagt näme bolmaly saýmandan ýuwaş-ýuwaş gadym Kümüşdepe milleti ölin sylaýan milleti, ölin sylaýan milletden ýuwaş-ýuwaş üç gün etip barýarmy? Nireden gelşi üç gün? Olakan tagsyryny bilmäpdir. Olakan tagsyryny bilmedik däbe, olakan tagsyrynyň aýdanlary şum bolupdyr ki, diýenleri bolupdyr. Ýöne diýenini etdirip bilmäpdirler. Bärdäkiniň güýji güýjüräk bolupdyrlar, hulasa aýtman goýupdyrlar. O şumyň haramy meňzeş zady we haramy iýip gezipdirler. Haram ýeri bar. We özleri kagyz paýladylar-da şeýle dämi? Kümüşdepede kagyz paýlandy. Ki bar bilmän ýazypdylar, içinde ony bilmän ýazdylar şoň üçin. Bir wagtda weresäň içinde, öliň yzynda galan oglaň şoň içinde. Bir wagtda näme bolsa diýdiler? Sagyra bolsa, şondan iýmek haram diýdiler. Munda paýladylar. Soňra birden de bar ahym Ol suwa adam çümür, kellesini göňe çykaryp bir nefes çekýändir. Kellesini suwdan çykaran ýaly, we, näme boldy? We özleri zir sala girdi. Şo bergän hemmesi şo durun ýygnak goýberdiler. 50 ýyl bäri başlaň ha, sen haram iýip berenmişdiň. Bu gün öz Hudaý Teala öz galamyňa ýazyp millete paýlatdy. Millet ne bile bilmäpdir. Ha, bilmäpdir da sen şum boldy. Näme hemme kişi hemme zady bilip batym näme? Men şo men hemme hemme zady men bilýänmi? O zaman aýtjak bolýanym biz baýat sünnete mutabyk ýaşamaly. Diýilmeli zat bize diýiligli, aýdylmaly zat aýdylygly. Neşana ki bize garşy gitmeli dädi bize gidipdirle. Indi biz inşallah şoňa sabyt gadam durmaly. Halk her näme diýsin. Bir näme diýen abi. Nagadar kem hemmeti tarap bedgat edip kesip ýa. Şo bedgatyna batyr. We özi bilýär şoň dogry däldigini. Emma biz indi haka hak bilip şoň şoňa durmajak bolsak, kep eşitjekkä biz gürrüň eşitjekkä, seň hany keten hak sen bileni. Oň şo taýdan inşallah tary sünnetlere gaýym duraýly. Türkmen sara gynansak-da bolan ýagdaý şi. Bolmaly nämişik bolupdyr. Indiki bolupdyr näme diýeli biz gaýym duraýly. Inşallah umyt we Allah Teala bize bir mejmue bersin. Bir mejmue ki dogry Kurana, sünnete, Henefi mezhebe paýbent adamlar bolsun. We geljekde-de Allahym din diýanaty dogry ýaşajak adamlara bizden ýadygär galsyn-da. Eger şu gitşine gitjek bolsa, Onuň günde-gün agşam bir zadyny artdyryp durlar. Aşura namaz bejerip durlar. Aşura sadaka bejerip durlar. Olakandan olakan hüjreler görseň malahym şuny edip durlar. Görseň malahym öz saýtynda, telegramynda bir zadyny goýup durlar. O sen şu zatlara bir adam keplemese, o sen şu geljekde näme bolmaly? Mawlud hany ki, Mawlud hany Hanefi mezhepde bir günmüşdik. Gelip muny onka etdiler, bir ýer barha diş görüpdir. Bir däne ekmek üçin onki däne käse, on bir däne käse bilen. Bir şerigatda ýok zatlar bilen bir şu däki, bir şu däki, gelip ahun bolup üstünden pul seçdirip dur. Bilýän-de şuň manasyny nämeligini. Dogruja Kurana ters, dogruja haram zatçy. Erkek, zenan, bidune perde, arada barahym hiç zat ýok. Şu soň gürrüňdeş bolmaklygyň özi haram zat. Bir zeruret bolsa, gazyň ýanynda bolsa, bir zat bolsa, ýüzüni açmaly. Adam namys etmeli näme ahyr seň namysyň barahym başga biriniň adamyň öňünde ýüzüňi açyp durmaly. Indi düýnügi Nurhakdan hoşum geldi, bir mesele boldy. Öz oglum da ýaňky bir mesele edary peşeli bir şikaýat boldy da, ýaňky hesabyndan maňa biri pul çekipdir da. On bu maňa diýdi, däde diýdi, aýalynyň hesabyndan pul çekipdir biri. Oglunyň internetiň üstünden. Bu diýdi, däde diýdi, eger şo dak barsam aýalyň ýüzüni aç diýdi, men şi şuň 500 müň haýryndan geçjek men diýdi. Men geç oglum men diýdi. Sen namys etmeli sen, öz namysyň ha sen. Sen gelip namysyň sen ahyryň onda bara hem aý tabak ýaly bolup durmaly, gürrüň etmeli rahat. Munda kim edip ýa ahun edip gezip ýa. Ota musulman doganlarym sözümiň gysgasy ki biz sünnete gaýym durmaly. Hanefi mezhebe gaýym duraýly. Sen her näçe goşulşaga, Her näme şo görä bolaga. Ýaňky ahunyň aýdanyny aýdan näme? Bular biz musulman tanýan ahyry. Men men musulman tanýanlar bular men diýipdir. Baba şeýle şular. Biz sünnete mutabyk boljak bolsak biz musulman tanýan ahyry şular. Näme diýdi? Gaýym durarys. Tewekkül Allaha ederis. Hadi kim? Allah Taala da. Hidaýat edýän Allah Taala dämi? Başga biriniň elinde zat ýok şu. Bize sabyt gadam durmak Allah Taalanyň elinde. İnşallah sabyt gadam dursak O Hudaý Tagalaň ýanyna biz inşallah Taala hem bütin hem dünýämiz abat bolar. Umyt bar Hudaý Taala bir haky çyndan hemme botda näme galdyrsyn. Allah tebarek taala ähli haky dünýä ahyratda serbelend etsin. Hop bu gün ders şu boldy. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.